Kebire, uly günalardan başgasyny, meselem, arak ýaly, zyna ýaly, şirk ýaly şuňa meňzeş günalardan başgasyny, maýda günalary näme? Süýji dillilik öçürer diýýär. Ana, indi her bir zadyň oňa tersi boluşy ýaly, tersi näme? Munuň tersi. Süýji dillilik bilen maýda günalary öçürip bolýan bolsa, ajy dil bilen Hudaý saklasyn. Köp maýda sogaplary öçürip bolýan eken. Diliň ajy bolsa, adamlaryň kalbyny, ýüregini agyrtsaň, köp maýda günalaryň Köp maýda sogaplaryň gitjek eken, Hudaý saklasyn. Rehimdil. Kimli adamlara rehmi gelýän bolsa, diňe adamlara däl, bir haýwan bolsun, Aý günde galyp gitdi o diýip, otsuz galyp gitdi, suwsuz galyp gitdi diýip, köňli ýumşak bolsa, ondanam jennetiň ysy bar eken. Dördünjisem sahy. Dördünjisem sahy. Eli açyk bolsa, eli uzyn diýen, eli açyk bolsa, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden aýallary sorapdyrlar. Pygamberimiz gitjek bolup dur, pahyr. Dünýäden geçjek. Ýa Resulallah, bizlerden haýsymyz Ýanyňyza birinji barjak, diýipdir. Indi belli boldy, Bibi Fatymeýi Zahra birinji barjak. Indi o gyzar. Muny eşidenden soň aýallaram, A bizlerden haýsymyz? diýdi. Gyzyny eşidenden soň, Hä, dogry, gyzy barjak eken birinji. A bizden haýsy birimiz? diýse, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýatan ýerinde, Haýsy biriňiziň eliňiz uzyn bolsa, şo birinji meň ýanyma bara diýdi. Hemmesi eline seretdi. Hezreti Omary hemme tanaýar dälmi? Hezreti Omar daýaw adam bolan, iki metrden belenträk. Şol gyzam pygamberimizi aýaly ahyr. Hapsa diýen. Indi daýaw adamyň elem elem uzyn ahyr. Hapsa enemiz eline seret goýdy. Ha diýdi. Birinji men ol diýdi. Pygamberimiz dünýadan geçenden soň birinji o gitmedi. Soň düşündiler. Eli uzyn diýeni sahy diýen manyda eken o. Içiňizde haýsy biriňiz sahy bolsa diýen manyda eken-de. Jalaleddin Rumi bir güni ýolda gelişine Bir söwdagär bilen ýoldaş bolupdyr. Bir söwdagär bilen bir ýoldaş bolupdyr. Jelaleddin Rumi. Gepleşip gelýär diýe. Jelaleddin Rumi muňa bir açyk dinden zatdan, diýanatdan bir açyk öwretjek bolsa, hawa, ha, ha diýip, käwagt käwagt iki goýun dik goýberýär diýe. Ýenem gepleşip gelip, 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 arasynda düýelerem dik goýberýär. Ýerim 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 şu gepiň gysgasy her wagt bir zadyň içinden sanaýan eken-de. Içinden ha diýip gulak asyp gelýär muňa. Dogry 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 diýip. Gulak asyp gelýär. Ýöne içinden kellesinde hasap hesip bolup dur kellesinde. Dogry dogry ha o be diýip otyr. Ýolda gelişine. Ýa neme aýdalyk indi arasynda bolup gidibersin. O Behlül Danany hemme tanýar dälmi? Behlül Dana. Öň aýtdyk-a, muň ýaly pirleri adyny bolmasa ýatlap goýsaň, aňryk barandan soň peýdasy bar. Behlül Dana bir güni bazara gonamçylykdan üç sany kelle eltipdir. Gonamçylykdan üç sany kelle. O kelle o, kelle adamyň kelle çanaky. 100 ýyl bolanmy, 150 ýyl bolanmy, nemet galan kelleleri eltipdir, üç sanysyny. Bazara eltip, bilbagyny ýaýyp, kelleleri, üç sany kelleni goýup otyr diýýär. Adamlar gelip, How, näme bu? Diýse, kelle diýipdir. Näme üçin bäri getirdiň ahyr muny diýse, satmana getirdim diýipdir. Indi bir zat diýseň-ä utandyrar azy bu diýip. E bolýa, näçeden berjek bulary? Diýse, ina bu bir teňňelik diýipdir. Bulam on teňňelik, bulam ýüz teňňelik diýipdir. Üçüsem bir. Bir-birinden tapawudy ýok. Haw, indi muny gepletjekler-dä. Näme üçin munuň tapawutlary nirede munuň diýse, bu daş kelle diýipdir. Birini görkezip. Ine bu boş kelle diýipdir. Ine bu hoş kelle diýipdir. Haw, o diýdigiň näme diýse, bu daş kelle diýeni diňe özüniňki makulda. Hiç kimiň maslahaty gerek däl oňa. Oňa maslahat berjek bolsaň, maslahatyňy öýüňe eltaý diýer. Çagalaryňa berersiň. Mugt maslahat ýöremeýär diýer. Ikinjisi boş kelle. Boş kelle. Biri bir zat diýse, berekellasyny hökman ýetirýär-de. Biri bir zat diýse, hä, o, bä, e, dogrudanam e diýýär, bolany şo. Ýöne aljak zady ýok. Berekellaňy ýetirip oturyberýär. Beh, dogrudanam e, bä, dogry-aý şo, diýip, diňe bäňi ýetirýär, berekellaňy ýetirýär, bolany şo. Aljak zady ýok. Bulam eşidenine sag bolsun diýip, on teňňelik eken-ow. Eşitdi ahyr bu närsäni. Bu ýüz teňňelik hoş geldi-dä. Eşiden zadyny alýa, gerekini özünde alyp galýa, gerekmänini çykaryp taşlaýa. Şoň üçinem her kellede iki gulak bar diýýär. Biri eşitmek üçin, birem çykaryp taşlamak üçin. Hop. Ana, sahy, eli açyk diýenem jennetden, jennetniň ysy şonda bar, jennetden özi paýy bar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Däli adam, däli adam jennetidir, Allahyň söýen bendesidir. Näme üçin? Özüni aklyny özünden öň iberdi aňry. Maňa gara. Däli adam jennetidir. Özüni aklyny özünden öň iberdi aňry. Kör adam jennetidir. Özüni gözüni özünden öň iberdi aňry. Sahy adamam jenneti özünden öň özüni puluny iberdi aňry. Aňryň puly sogapda. Ana, Jalaleddin Rumyam ýaňky söwdagäre sorag berdi. Ýa ýolda gelýän söwdagäre, her wagtam goýun, düýe diýip duran söwdagäre sorag berdi. Dostum sen puly gowy görermiň ýa dozahymy diýipdir. Haw, ýaşuly diýipdir, soragam gelişmän galdymy näil-näil diýipdir. Haw, puly ýagşy görerin ahyr, puly ýaman görjek adam barmy diýipdir. Äý, ýok, düşündirip bilmedim-ow. Puluňy gowy görermiň, dozahymy diýipdir. Puluňy. Ikisem bir zat dälmi ahyr? Pulumy gowy görerin, äý, ýa-haw diýipdir. Haw. Puly ýaman görjek adam barmy? Olam özüň puluň bolsa. Biriniňki gitse onda kän gynanmaýan, ýöne özüňki çykyp gitse gynanýan ahyr. Pulumy gowy görýän diýipdir. Äý, ýa-haw diýipdir. Gahary gelip ugrapdyr. Näme meni däli öýdýäňmi? Men pulumy gowy görýän, äý, ýo-haw diýipdir. Sen puluňy gowy görjek bolsaň özüňden öňräk iberersiň diýipdir. Puluň gowy görjek bolsaň özüňden öňräk iberersiň. Aňryk geçmek üçin bir kölük gerek diýipdir. Aňryk geçmek üçin. Ýa özüňi dünýäňe bir tigir gerek diýipdir. Düşündip bildikmi ýokmy? Aňryk geçmek üçin bir kölük gerek. Ortada bir deňiz bar. Aňrysy görünmeýän bir deňiz bar. Ýa şu kölükden birini edinmeli, şu kölükden birini edinmeli, aňryň kölüginden. Aňryň kölüginden birini edinmeli, ýa-da özüňi maly-dünýäňe tigir goýmaly diýipdir. Ýa-da ýüküňi azaltmaly, ýüküňi. Ýa-da ýüküňi azaltmaly diýip. Ana, ýa-da ýüküňi azaltmaly, ýüzüp özüň geçirjek bolsaň, ýa suwdan ýüzüp özüň geçirjek bolsaň, gynanmaz ýaly ýüküňi azaltmaly, ýa-da bir gämi edinmeli. Ýüküň köpräk bolsa bir Titanik ýaly birisini almaly-da. Ýa bir gämi edinmeli, ýa-da özüňi ýüküňe Bir tigir goýmaly. Ýagşy yzyna yzyna aýdaly. Şuny tersi düşünikli ahyr hä? Dört häsiýet jennetiň häsiýetlerinden bolsa, dört häsiýetem şoň tersi dowzahyň häsiýetlerinden. Dili tikenli diýipdir. Dili tikenli. Hä? Hawa, dili ajy-da. Kime degse, düşünikli, ha? Ýüzi garly. Ýüzünde hemişe gar bar. Ha? Ýüzi sowuk. Ha? Üçünjisem bagry daş. Hiç kimi içi hoşmaýar. Dördünjisem bakyl. Ana. Indi hemişeki aýdýan hikaýalarymyzdan inşallah aýdarys. Hemişe aýdýan hikaýalarymyzdan Huda buýursa inşallah. Ýöne ýöne bir haýyş ýene nemenem ýazyp aldym. Ýa-da men düşünmesem siz düşünersiňiz inşallah. Hawa. Iki insan bir ýere seredip aýry-aýry zatlary görüp biler diýip köneden galan nakyl bar eken. Iki ynsan bir ýere seretip dur, meselem bulut. Asmana seretip dur, bulutlar geçip barýar. Ikisem bir zada seretip dur, ýöne aýry-aýry zatlary görüp bilýär. Iki adam bir hekaýany eşidip, aýry-aýry zatlary düşünibem bilýän eken. Şonuň üçin haýyş gowusyny alaly. Eşiden zatlarymyzdan gowusyny alaly. Bir bir gurgun adam, täze baýan adam ogluna bir terbiýe bermek üçin obasyna alyp gitdi. Oglum sen bärde kompýuter dendiýip oýnap ýöň, marojny iýip, bir obaň nemesinem bir görüp gaýt, şonda bular bu zatlaryň gadryna ýetersiň diýip oba alyp gitdi. Oba eltip bir gün ýatyp obada, hawa gaty ýerde ýatyp, krowat ýok, zat ýok, ýyly suw ýok, sowuk suw suwlara ýüzüni ýuwuşdyryp, ertirsi alyp gaýtdyr, ýolda maşynda soraýar diýýär. Oglum nätdi diýipdir. Beriň ýagdaýlary nähili, biziňki nähili? Biziň ýaşaýşymyz nähili, bularyňky nähili? Arasynda tapawut barmy? Diýse, tapawut bar eken däde diýipdir. Nähili tapawudy bar eken, biz garyprak ekeris diýipdir. Biz garyp ekeniz diýipdir. Haw. Nähili garyp? Diýse, bizde öýde bir it bar. Bularda üç-dört sany it bar eken diýipdir. Biziň gapymyz öňünde iki sany agaç bar. Bularyň agaçlaryny sanap bolmaz-a diýipdir. Obada agaç köp agyr. Obada item köp. Biziň birje howuzymyz bar. Bir bäş metre bäş metr howuzymyz bar. Waý, woý, bularyň suwlaryny diýipdir. Öňi köl ekende bu kölde, ulakan köl, köl bolandan soň suw köp da. Giçlik çykyp görseň, biziň asmana seretseň, bir-iki sany zat görünýär. Be, bulary asmanynda ýyldyz köp eken-ow. Düşündim, biz garyp ekenis diýipdir. Manysyny düşündikmi ýokmy? O nämeni düşündirjek boldy, ogly nämeni düşündi? Biz aýtyp ýören hekaýalarymyzdanam gowusyny düşüneli. Käbir ýerlerde eşidip başga manylarynam çekip ýörenlerem bar eken. Bä, düýn aýdany neme boldy-aý? diýip başga başga tarapa manyny çekýän eken. Bä, biz aýdanymyz-ow, aýdanymyz başga zat, umuman diýipden başga zat aýdyp otyr-da. Gelip maňa aýdyp berýär, şu bir hekaýa aýdyp beripsiňiz, neme eken-aý diýip. Estagfurullah, men-ä oň ýaly zat diýmedim diýse, ýok, maňa aýdyp berdiň-de şony diýip. Şoň üçin bir ýene bir hekaýa goşup goýbersek, hekaýanyň ady Eşegiň aňňyrmasy täreti bozýa diýeni. Hekaýanyň ady Eşegiň aňňyrmasy täret bozýan eken diýip. Obadan iki oglan, obadan iki oglan, Tişizaden köpüňiz eşidendirsiňiz. Obadan iki oglan şähere gaýtýan eken. Juma namazyna. Şu juma okyp gaýdaly şäherde diýip. Bendeçilik bilen ýa oglanlardan birini işi çykyp, Gaýtyp bilmändir. Biri gaýtypdyr şähere, jumaga gelipdir. Wagzy diňläp, namazy okap, obasyna gidip, ertir ýolkandan soň, Bä, sen galyp gitdiň, köp zatlary ýitirdiň diýipdir aňa gelmän galana. Bä, ýaman gitdi. Eşitmedik zatlarymyzy eşitdik, ýaman gitdi diýipdir. Ow, adamy ýakma. Pyçaksyz soýma, ýüpsüz bogma, aýt agy, ýaman gitdeý. Menem şonça wagtdan bäri gatnaýan, ýöne şuny eşitmändim, ýaman gitdeý diýiberipdir-de. Haw, aýt ahyr, näme boldy diýse, düýn eşitdim, häli eşitmedik zatym, eşek aňlasa, täret döwülýän eken. Täret bozulyp gidýän eken, şuny eşidip gaýtdym men diýipdir. Äý, ýarak goýsanaý. Ýa, menem dädemem namaz okaýar, ejemem namaz okaýar, babamam namaz okaýardy. Şolaryň hiç haýsy aýtmady, Oglum eşek yňrandan soň täzediňi täzele diýip hiç haýsy aýtmady-a diýipdir. Äý, ýok, bilmedim, şu şäherdäki ymama aýtdy şony diýipdir. Äý, ýok, aýtmandyrlar, aýtdy ahyr. Aýtdy, besleşelimi, şerigatda ýok ýöne, besleşseň nemedeli bir taraplama diýipdir. Şerigatda bir tarapdan besleşmek bolýan eken, bir tarapdan basyk, basyk diýip. Daway sporim diýip, bir tarapdan, iki taraplama haram. Hawa. Eger-de şu şeýle bolsa 5 manat menden gitdi diýseň boljak eken. Ýöne ýok, neme etmeseň sen 10 manat bereýin diýseň o haram. Ýöre ýöre şähere gelipdirer metjide imam bar eken sorapdyr imam eşan haýyş sizden şu düýn eşek aňyrsa täret bozulýar diýenini bir aýtyp beriň muňa diýipdir. Haw imam eşan aýtdy estagfurullah men şeý diýdimmi? Ha düýn aýtdyňyza. Ýö men öý diýmedim-ä. Estagfurullah estagfurullah Balykam kelleden diýenleri dogry ogşar. Ine dändeý bu, bä, düýn aýt bugün dändeý, bä diýipdir. Ýoga men şeý diýmedim, aýtdyň-a men şu ýerde diýmän namaz okap gitdim ahyr. E, dur onda diýipdir, men täzeden aýyp bereýin diýipdir. Onda ikiňizem gowja diňläň diýipdir. Şerigatda isna aşara diýen bir mesele bar diýipdir. Isna aşara, 12 mesele. Isna aşara diýen bir mesele bar eken. Meselem, Bir adam namaz okap duran wagtynda, ertir namazyny okap duran wagtynda gün çykyp gitse, özünden özi bu bozmasam namazy bozulyp gidýär. Şeýle dälmi? Hä? Özünden özi bozulyp gidýär namazy. Bolmasa bu bozmady namazy. Namaz okap duran wagtynda gün çykyp gitse, namaz özünden özi bozulýar. Bir adam teýemmüm bilen namaz okap durdy, teýemmüm bilen namaz okap durdy, ýanyna Suw geldi. Ýa-da teýemmüm bilen gitip barýan adam öňünden suw çykdy, täreti döwmesem özünden özi bozulyp gidýär. Düşüniklimi adyl? Messiň wagty geçse täret özünden özi, bolmasa sen bozmadyň täreti, messiň wagty geçdi, täreti özünden özi bozulyp gidýär. Şuňa isna isna aşara diýerler. 12 mesele, şuň ýaly mesele bar, 12 sany. Bir adam özüni eşeki bilen guma gitipdir. Öz eşeki bilen. Eşekiniň üstünde ýükünde hemme zady bar. Iýjeki, içjeki, täret suwam şoň üstünde. Biraz ýol ýöränden soň, biraz ýol ýöränden soň Öz bir işleri bilen aýak ujuna gitjek bolup, eşeginden düşüp, aňry nemeden gitse, eşek bir zatdan ürküp, gaçyp gidipdir. Soň eşegi tutjak diýip, şo yzyndan ylgapdyr, ylgapdyr, eşegem tutdurmaýar. Wagtam geçip barýar. Täret etmeli, üstünde suw bar. Olsa ilaçsyz, ilaçsyz Teýemmüm edipdir. Guma çägä urup, teýemmüm edipdir. Teýemmüm edip namaz okap başlapdyr. Namazyň ýarysyna baran wagtynda-da eşek ýanyna gelip aňkyrypdyr. Ana. Eşek ýanyna gelip aňkyrsa näme boldy? Suwuň geleniniň alamaty o. Eşegiň üstünde suw bar. Eşegiň üstünde gelen suw munuň teýemmümini bozdy. Täreti bozulyp gitdi muň. Hä? Bu eşegiň aňkyrmasy bozmady ahyr ony. Ana şu ýerinde ýalňyş düşünip, eşek aňgyrsa täret bozulýan eken diýip ýören eken-de pahyr. Şoň üçin mundan bu aýdan hekaýalarymyzda ýalňyş düşünje bolmasyn haýyş. Hawa. Düşünmediklere gapdalyndagy gowy neme bilen, gözel ibrat bilen düşündiräýsin, dym düşünmese. Dym düşünmese gelip sorasyn elimizden gelýänçe düşündireris, inşallah. Indi galan durarys ýetişmez. Indi ýene bir hekaýa aýtjakdyk, ýetişmeris inşallah. Galanyny indiki sapar aýdarys, Huda buýursa. Hajy aga geldimi? Bolmasa döwenje özüň dileg edersiň metjitimize, täzethanasyna kömek etip gelenler bar. Indi hemmesini sanap oturmaly, olaryň sogaplaryny ýitirmäli. Hawa, şiferinden tutup bitonyna çenli gepiň gysgasy köp kömek etdiler. Ustalarymyza nahar bişirip berenler bar. Şularyň hemmesini goşup bir halkymyz üçin hem bir dileg. Allahumma agfir li vel walideýe vel ustaz vel jemi'il mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahýa'i minhum vel amwat. Eý Allahym, şu wagyz-nesihatlardan hasyl bolan sogaplary owaly Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ruhlaryna, geçen jemi' pygamberleriň, pirleriň, sahabalaryň, şehitleriň, ata-babalarymyzyň we mü'min musulmanlaryň ruhlaryna bagş eýledik. Ruhlary şat bolup, jaýlary jennet bolsun. We şu metjidimizden umydygär, şu metjidimiz üçin zähmet çekip wepat bolan ähli merhum ruhlary şat bolsun. Eý Allahym, şu metjidimiz üçin gije-gündiz hyzmatda durup, nahar bişirip we beýleki el kömegi, pul kömegi we ähli kömekleri edýän musulman doganlarymyzyň maksadyny berip, näme maksat-myratlary bolsa Allahym özüň öz dergahyňda kabul eýle. Eý Allahym, şu dert, şu bizden haýyr-doga diläp, dertlerine şypaýy azym dileýän bendelerimize hem şypaýy azym özüň ber. Eý Allahym, şu metjitlerimizde şeýle gowy wagyzlar etmek we juma namazlaryny, bäş wagt namazlary okamak üçin şeýle şertler döredip beren hormatly Prezidentimiziň janyny sag, başyny dik, mertebesini belent eýläp, il-ýurt bähbitli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle. Şu edilýän doga-dilegleriň hormatyna ýurdumyzy parahat, ilimizi aman eýle. Rabbena atina fid-dünýä hasana we fil-ahireti hasana we qina azaben-nar birahmetike ýa erhamer rahimin. Indi iki munt tahyýetül mesjid okap alalyň, gelip okamadyklar bar.